Altın yüzük näme gerek? Altın bagtyň bolmasa, o odan gyz näme gerek? Bir sözünde durmasa. Bileksinde. İçýänim kola, pul setýän ýola, ýeki gezýän zat öçözýän. Belekde. Sary gülem gül welin, gyzyl gülem megdan ýok, hemme gyzym gyz welin, sevgili megdan ýok. Bulutsun sen. Mattin Türkmenistan. Sammak kim? Nas nassan goğudur, nas üzümün suvudur. Şu TikTok'taki kızlardan bir atım nas goğudur. Değişen o. Şu kızdan mı da geleceğim bir zat dolar mı diyemesen? Komentte yazarlar. Vay yert çekin. TikTok'taki kızlardan bir atım nas goğu mu? He, yert çekin neyse. Şey diyerler bular. Şoň süýlem değişýän ediler. Size gelecek zat yok. Dağın gary, gardan gara ulaşır. Geceler yatırmaz, näde gıyızlarım. Birisi Nuh edip, ere yetişti. Ol gün yasov tapar, bari gıyızlarım. Assalamu alaikum mehriban muştoklum, mehriban dostlar, dogunlar, jigler. Şu ayda Acap Sultan bilen o maýy gözel iki bolup otyrlar bolyn, bir durmuşa çykýar diýdi. Beýlek joras naýdan bolýar diýer. Agay diyene Joracan, film erden almakan, bir geliyene bor deyip durmuşa çıkmalı kenin. Beýlek aýdan bolýar diýer. Vay Joracan, sen arkayın ere gidiversene. Goý men bir oglany bivagt edenden, kim oglany bagt edin. Sen ne bar ya, men görüp otyrna, bir neresini bivagt edýän. Men bolsa kim oglany bagt edecek Joracan. Diýen bolýar diýer. Agay diyene kimçin? Tura uzak gece TikTok, Instagram, YouTube oynap yatma. Ertiren bir güden iş, şundan iş. Ene ertir guda geldi da şunu ere verecek bolsam näme diýip goýun şunu. Öwmäge şansymam ýok da. Ýöne bolýar da. Mehriban dogunlar, dostlar, sizden içecek haýyşym. Şundan çykýan sesde ayal ses, inçe ses, ýogyň ses. Heyvani, şu kıyıdan uzak gece internet oyna oturuşluğuna bu seyredip bilen ok, bakıp bilen ok sen. Ay sen ör alan günümü nelik, sen alan günümü nelik men. Hava, gecesin vurda kıyızın al, kakasın vurda trivin al littirler. Hava sen alan günümü nelik men. Deyip ses çıkıp durka butayda bokurdoktan çıkýan. Elbette yanlış düşünmörsüňiz diýip umyd edýän. Anlaşýan Hudaýşa. Weri bilmeden gözi çıktın çıkayım. Men mara çıkayım. TikTok'tan pul kazanama çıkayım. İtin mutunu çıkaryan o çıkayım videolarla. Çıkayım. Sen mara çıkayım. Bir zat diýsen men dıbaşda diýän o. Adamın bir mätäç zady hoşdydyr. Hoşdyz aýdym. Depesine täç bolar. Dirlikde aýdym. Diri käsilan. Kim bilip dur. Bir ýyldan soň giç bolar. Eýwe, zaten kimay? Öze çürüy görünýän munyň, garaşa özüm baryp görjek. Beha, bu kim näme ýerden geldi? Uf bile, koronavirüs baramynda.